Hemmäňe salam dostlar, men täçgende barly. Dostlar, men size bilen bu näme etmekçi? Türkmenistanaky, ýani Aşgabatdaky Rossiýa pasolmy nädip bolşyry goýmary, nowa tädirmany öwretmekçi. Onuň üçin biz näme etmeli dostlar? İlk ölen Yandex-de Chrome programmany saýlamaly, ýöne hemmämize çyryk bolar ýaly Türkmenistanaky raýatlar üçin. Yandex ýok, elbetde Chrome programmany saýlys. Dostlar, Chrome programmany saýlandan soň size ulaty şu öňünden ýatdyrdyk video başlamadan önce size ilk ölen etjek gaýtdym. Şu videony dostlarymyz bilen paýlaşyň. Hemde video görüňüňiz ýaramasa like basın. Ondan özüňizi ýeni nähilek maglumatlar gyzyklandyrýan bolsa kommentariýa ýazyp aldyrmagy sizden haýyş edýär. Ondan hem dostlar hemmämiz taýýar bolsak başlaýas. Chrome girdik. Şu ýerde ýazylan ýerine ýazyasy näme diýip ýazýar? Elbetde bäzi biz Aşgabat ru. Dostlar, yine şu saýty Open Server'den indi bir näme etmeli. Basýar, şoň üstüne ne görüşýär dostlar, hemmäňe düşürükli bolar ýaly, men size ýakynlatyp görkezýän. Dostlar, перевести запись basýar, şu ýerde birinji. Ne dostlar, ýene şeýle getirýär, şu ýerde aşağıda terseňizni Saglasyny ikisine de basmaly hökmany suratda. Ondan soň продолжать basýar, dostlar. Ene bu ýerde näme ýazmaly? Hemme zady dostlar, bolşýaly, ýani pasportuňyzda, dagran pasportuňyzda bolşýaly ýazmaly. Mysal üçin men özüm ýazýan. Açdyğı isteseňiz ýazyp bilýäňiz, istemeseňiz hökmen däl dostlar. Bu ýerde näme ýazýas? Elbetde men häzir Rossiýa nomerymy ýazýan. Siz öňüňiz Türkmenistanda bolsaňyz Türkmen nomeryny ýazyp hökmen dogry ýazyp bilersiňiz dostlar. Men Rossiýa nomerymy ýazdym. Bu ýerde näme ýazýas? Elbetde elektron poçtaňyzy ýazmaly. Men elektron poçtamy her kim öňe mümkin ýazmalydyr dostlar. Şu ýerde ýadyňdan çykarman elektron poçta näme? Elbetde bilýäňiz Gmail'iniz. Bilmeýän bolsaňyz dostlar, elektron poçtany bilmeýän bolsaňyz men size düşünürjek. Ene nähilek ýagdaýda düşünürip berýän size elektron poçtanyňy ene şu ýerde Play Marketing bardyr. Play Marketing'in ene şu jaş ýerinde ýokarjygyny ene elektron poçtany görýänsiz, täçgende barly gmail.com. Eger şolar ýaly sizin hem elektron poçtanyň ikinji variantam ene şu ýerde gyzyl Gmail bardyr. Şonu ýazýan dostlar bilmeýänler üçin düşündirýänler, bilmeýänler ünsürmek häzirden bolýar. Ene şu ýerde men bir näçe elektron poçtalar bardyr dostlar, görüşüňiz ýaly. Uni hemmämize düşünükli bolan bolsa dostlar, häzir çykýas, ýankyja ýerimize gelýär. Elbetde ýankyja ýerimize. Ene gördüňiz ha, elektron poçta men şu ýere ýazýan özümkini. Görüşürüz dostlar, elektron poçtany ýazdym. Täçgende barly.com. Görüşürüz dostlar. Ne bäde näme etmeli? Doglan günüňizi, birinji günüň, ikinji aýyň. Dostlar, men näçesi özümki goýup köpedi. Sebäbi men öz doglan günümde adım goýup köpedim, sebäbi anyk bolar. Esasy zat bulatma gerekdigine bäde üçinjem ýylyňyzy ýazýar. Dostlar, şu ýerde уважаемый Badır, уважаемый bolanna erkek adam, уважаемая bolanna ayal maşgala bolýar. Şu zatlarda üns serp bilersiňiz. Ondan soň уважаемый erkekler üçin, уважаемая ayallar üçin düşünükli hemmäge dostlar. Soňundan bäde şu kartinkadaky görkezýän sifry ýazmaly. Mysal üçin mende 48 53 34. Görüşürüz dostlar, ene şeýle basýas. Dalyany basýas indi. Nagruska gitti. Gördüňiz näme dostlar? Hemme zat taýýar bizde. Şu zatlara goýja üns berýäňiz ýa. Hizmet etip bilýäňiz ýa.
Yine dostlar basıyat da yani. Şimdi bize neyime gerek? Eredin dostlar yerde 1, 2, 3, 4, 5, 6 saniyede yeri vardır. Şimdi şunu eredin dostlar. Notariyat vardır. Priyan document of no oformleni vize var. Bir de gerekli kalanı hiç saydı gerekli. Bir de ikinci gereklerini istiyorum şuna. Yine belli ettim ana. Şimdi bu yere neyime yazmalı? Bu yere pasport numaranızı yazmalı. Pasport numaranızı özünüz bilýäňiz. Bagram pasportunuzdaki pasportunuzu ýeresine yazmaly. Bunun için sekreterimi başına da dostlar. Evet pasport seriyem yazýan dostlar. Yine berde ne etmeli? Priyan dokument oformleni. Eredimini. Şunu koymalı. Tiçkan hukman koymalı. Zapsına priyomu basýar. Ünsörüm bizim yine hoşumuz yani. Acerda etmeleri registrasyon sistemi etmeli. Hem adınız görün. Eredin dostlar. Nomer zakaz. Şuna yerde görmeli. Adımız belirlemeli. Adımız yine şu bizim. Ben de seyredin 11 30 33 deyip dur. Zaşitli kodum 3F 4BB 36. Gördünüz mü dostlar? Şul doküman suratda yadınızdan çıkarmalı da zatlarım bir yerdir dostlar. Ünsörüm. Şimdi ne emekleri biz verdi? Göksu silkan hukman suratda basıyaz padverdi dediğer şunu. Bu basılan silkanı elbette sizin Gmail account'uma barıp yetti. Onun için ne emekleri eleşiyordu. Formasyon zayıfkanın üstünde geldik. Şurada yine yankar kartinkada görkodların sağını basmalı. Sağını sedesin mənada görünür yani. Seredin üstlerine yakıyla diyen 86 450 45 05 başlayan dostlar. Yine dahili. Gördünüz hem dostlar. Zayıf kanal bizim padverdi edildi list ajdanede. Görüşürüz yani dostlar. Hiç kıyınlat yok berdi. Inspirasyonu yani. Şimdi biz dostlar ne etmeli? Biz bu sahipatan şeyle çıkacağız. İyidini umumman. Çıktık dostlar. Şimdi bize yani aytışım yani Gmail poçtamı da yine şu yerde şuna elektron poçtamı da bizim nedir? Haber gelir. Bir de şu yerde haber geleni neyle haber geliyor seyredin. Şu sayette ben görkodiyenle şu sayette görüyentine oynattıran. Şunu kovudup okan kovudup hemen için şu sayette geliyor. Zayıf kanal. Şular yaz posta bilen geliyor, şu adres bilen geliyor. Beni görkodiyen sizlerdir. Seyredin yani dostlar. Geliptir menki gördünüz mü? Täçkende balışan koydum ha dostlarım. Yine benim iyiyem geliptir. Şimdi özümkiden bas görkodiyen dostlarım. Dostlar özlerim. Yine bas görkodiyen 70 02 22 Dale. Eredin dostlar. Yine menki ad familyamdan kodum hem de ünsöremden doğrudur gördünüz mü? Zapsına priyon basyak. Yine gördünüz mü? Dostlar şey deyip yine bir diskan dostlar. Yine yem kodumuz başkadır bizim gördüğünüz hem dostlarım. Bunun devamlı şunu 23 kere basıp bilyen dostlarım. Eğer de şunu 24. kadar bassanız onu sizin şu saat meyakayı koyun oçurunuz. Ökmen suratda bloklanacaktır. Şu an yattan çıkarmam şunun için. Önkü al değil dostlarım. Mes olmam yani. Neylik düşündürsem. Ön günüm doğana bir gerek bas polyadı bu saatte. Zapsa oçurun koyup polyadı. Yani bunda günün devamında 24 kadaktan köp bassanız yani 23 kadak basıp polyadı dostlar. 24 kadaktan köp bassanız bloklanyandır dostlarım. Düşündük olan olsa yine sağlayalım bassanız ikinci kadak. Yine zapsına kırıyorum geçeceğim gördüğünüz hem dostlar yine şolar yani yazı çıkar yani. Şimdi dostlar ünsülerim para kadak çıkanlar yine şolar yani yazı çıkar ha onu etmeyin dostlarım. 2 kadak çıkın hani ondan son kod yazın. Çünkü olandır hemen dostlarım. Ben size 3. kadar düşündür yani. Her kadar çıkan şu kartinkada surat özgörüyendir dostlar. Şunu yattan çıkarma. Hovluk manuna ünsürüp dinlen gerek olsa dostlar şu videonu YouTube kanalında olayım, istendik internet sayfanızda olayım. Siz videonu kaçak edip alıp biliyorsunuz. Dostlarım, videonu kaçak edip alıp bilmeyen bolsanız, men onam size deyip bu videonu koyman
Oňam alınış ýoluny öwretjek, oňam ýoluny gorkazjak. Ýöne häzir biz temany özgörtmäni dostlar. Endi gördüňizde hemme düşünkli men ýa-da çykýan knopkany basýan, ine goşuň ýaly meniň zapysynda priýom şu ýerde dur. Dostlar, ýene bir zat ýatlap çykarjak. Häzir pasostadan taýýar bolan, oçur taýýar bolanda nähili ýagdaýda bolýar diýip siziň sorag bermege ahmal. Men onu eýýän siziň soragyňyza jogap taýýarladym dostlar. Häzir siziň soragyňyza beriljek jogaby men häzir saýdyny görkezýän ine meniň pasosta goýan oçurumyz şulardan menne çykdy. Elektron poçtaňda ine şular ýaly bolup gelýändir. Seredin gördüňizmi 18.00.2024 saat 14.30-da Akoçka 1-de dokument taýýarlap tanşyryp bilýär. Üçüncü bassanız oyun priýom zapysyny udaly edip bilýäňiz. Dördüncü bassanız siz şonu подтверждать edip bilýäňiz. Dostlar, seredin ünwany diýe. Yes, вы не подтверждаете свою визит до diýip. Saat 16-njy güni çykanda hatda mende bir 15 gün çykan pasostan oçury 16 gün 12-nji aýyň 16 güni saat 17.00 8-17 açelli dostlar şunu podtвердать etmeden öz awtomatik udaly boljakdyr dostlar. Şoň üçin hökmän zorda Gmail poçtaňyzy bunun dagana ýekiji separ barlap duruň. Şunu bolandyra hemmäge ýekiji separ barlap duruň we gelen bolsa har başarsaňyz bunun dagana kiçikedek basyp barlap bilýäňiz. Gelenden soň hökmän zorda ene şu 4-nji. Gördüňizmi dostlar, şu 4-nji hökmän zoratly basmalydyr. 4-nji basanda ene şeýle öz girýän, olam edilýän gaýtşymlar kartinkany görkezýäňiz. 41 91 06. Şolar ýarçak bolýa, ene bassaňyz dagalaryny görüşýär ýa dostlar biziň oýlan taýdym. Burasy men size şu reklamy şu görkezýän närseni şunukly bolar ýaly ene. Gördüňizmi? Şonu hökmän zoratly şeýseňiz özüňiz zapysyňyz podtвердать bolup durdy. Öçen no. Her şogun öçelli, giren günümüzde çel sağadımızda çelli paspastada durýar şol. Dostlarım. Onda näme dostlar? Ahlyca düşünüpli bolan bolsa men size öwredenimiz üçin öğrenşat. Ýöne size münster dinleýäniz üçin köp sag bolun dostlar, soňra çel dinleýäniz üçin. Endi dostlar, video goýuňyza yaranmasa, hökmän suratda meniň YouTube kanalyma girýänizde şu videomy gören bolsaňyz, ahlyca videolarymy gören bolsaňyz dostlarym, mümkinçilik bolsa sizden haýyş edýän like basıp dostlarymyz bilen paýlaşmaňyzy. Meniň YouTube kanalymy näde tapmaly? Elbetde men size link taparam videony görkezdim. Taç gel oje bal çykardyny gördüňizmi dostlar? Meniň YouTube kanalym ene şu kanalda 68 podpisçim bardyr. Bar ýogy. Şu podpisçi köpeldirin dostlarym haýyş edýän. Geçen sapar ünstörüp dinledim bilen bak. Geçen sapar men size Airlines'tan S7 Airlines'tan bilet almany öwretdim. Şu videolarym hemde başga da bir näçe videolarym bardyr, görüp dostlar özüňiz somoş etip bilersiňiz. Hemde gören videolarym görmede yaranmasa like basmagy ýatdan çykarmaň dostlar. Kanalyma da hökmän zoratda agda bolun. Çok sag bolun. Ýaşgyldy baly sizden. Indiki videony dostlarym ýatdan çykarmaň. 3 aylyk çaklyk alman öwretjekdirin. Egerde podpisçimiň sany 150 ýetse, hemde pasmotrymyň sany 1000 geçse, hökmän suratda dostlar men size çaklygy almany öwretjekdirin dostlar. Oňa çelle köp sag bolun.